Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü meniň çykyşym söhbetdeşliklerle ýöreýte bildiriş bilen baglanyşykly bolupdyr. Ol näme bildirişi? Ne öňümüzdäki din çalyş güni, ýekşenme güni ýa bazar güni siziň dikkatyňyza Türkmenistanyň türmelerini oturup şol türmelerden aman sypan, diri çykan adamlaryň şaýatlyk görkezmeleri boljak. Ine şol adamlar oturan ýyllaryny nähili jebir sütemlere sezewer edilipdir. Nähil görgüler görüpdir. Bir nähil ejir çekipdir bular. Şolaryň hemmesi öz dili bilen şol adamlar öz şaýatlygyny beýan edýärler. Başyndan geçiren ähli we külpetlerini bütün dünýä jemgyýetçiligine ýetirmekçi bolýarlar. Ýene-de bärde bir belläp geçmeli zat, bu alınan ya düşürülen videolar gaty agyr watandaşlar onu göz bilen görüp kulak bilen dinler ýaldan aňsat gaty agyr adamlaryň aýdýan zatlaryny bir 20-nji asyrda sivilizlenen dünýäde insana şular ýaly sütem ýa şular ýaly jebir edilýär diýse hiç kim inanıp biljekkäl ýöne şol biziň durmuşymyzda, biziň ýurdumyzda, biziň halkymyzda ýa türkmenleri ýa-da Türkmenistanly garajdalary ýa Türkmenistanyň garajdalary bolmadyk adamlary daşyndan şol Türkmenistany gelip bir saý sebäp bilen ine türmelere düşen adamlaryň çeken jebirlerini ol adam gulagy bilen esip gözü bilen görer ýaly däl watandaşlar. Ýöne şonda da biz şol materiallary halk köpçüligine hem de dünýä jemgyýetçiligine hödürlemekçi. O türkmenleriň hatta her bir öýünden diýmesegem her 2 öýden 3 öýden bir adam Türkmenistanyň türmelerine oturup çykan ýöne bir aýdylýan görüňler ýa bir subutnamalar ýa şaýatlyk edilen adam, şaýat bolan adamlar, şol jebirleri öz ýerdeni bilen çeken adamlar gaty diri bolup şol türmelerden dirligine aman sypany aman çykan. Esasan men aýtjak bolýanym, ol iksan şol dowzak türmesi bar Türkmenistan. Owda nepe bilen Abduşukur diýer. Abduşukur şol şäherjogyň olaýyny, şäherjogyň eteginde. Owda nepede gumyň içinde onu özüňize ýem belet bolansyň kan eşdildi, kulaklarda galanır gözüňiz bilen görmeseňiz. Ine şu iki türmede bennilikde bir näçe ýyllap ezir çekip oturan adamlaryň özleriniň şaýatlyk etmegi bar, sözleri bilen ine şol dowzakda nähil ezir şolary jebir jepa görkezilipdir, nähil ezirler çekipdirler. Ýene-de başga kim bar şolaryň ýanyna oturan, olar nämeden ýok bolupdyr. Hemmesi ine şu taýda adamlaryň şaýatlyk etmegini bellenip geçilýär. Indi biz bu zatlary, bir ähli materiallary jemläp ählisini Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary baradaky ine sudyna geçirmekçi. Onuň üçin elbetde bir advokat tutmaly bor, juristleri işe goşmaly bor, çykdyjysy bor bu işleriň biz o zatlary düşünip otyr ýöne adalet dikeldiljek bolsa biz adalatyny şu dowzakda ezir çeken adamlaryň hak hukukundan başlasak onu biz ýalňyşmaz diýip men düşünýär. Şonuň üçin seredin görüň netije çykaryň. Ine 30 ýyllap ine biziň şol hökümet diýip başymyzda galap oturan jenaýetkar toparlaryň we olaryň eline hyzmat edýän egni pagonsuz deýuslaryň öz halkyny türmelerde beren jezasyny ýa görkezen jebir jepasyny öz diliňiz gözüňiz bilen görüp kulagyňyz bilen eşdersiň. Bu zatlaryň üstü 30 ýylla açylman geldi, inni açylýar. Ösberiň dikkat bilen dinlen, görüň, bakyn näme bizi sallalar, näme ýetirdiler. Men pikir edýän, hatta şol ikinci Jahan Uruşuny faşistlerim konslagerlerde adamlara beýdip
sütemeden dälirler diýen netije çykarsa boljak şol adamlaryň agdyndan çykan gürrüňleri eşdeňde ya olaryň çeken görgülerini jebirlerini eşdeňde onu şeýle netije geldi. Bir wahşy rejim insanlyk diýilen zatdan bularda namysan ýok. Ol grazdalyk urnuna asla ýok. Bularda türkmençiligim ýok, bularda din urnuna insap ýok. Ene şeýdip şu adamlary haýwan derejesiniň pes ýagdaýda saklap türmelerde şulara görkezen we görkezip gelýän sütemleri barada ene şu kinolarda ene düşürilen ýanky dokumental film diýip aýdaýyn men şolary görkezmelerde aýdylýar. Ol bir adamda bir näçe adamyň görkezmesi bar watandaşlar. Türkmenistanyň türmelerini oturup ýöne şu türmeden diýir we aman tutan adamlaryň şaýatlyk etmegine dokumental film düzüldi. Şol filmi Birleşen Milletler Guramasynyň ýanky düşmeli insan hukuklary barada sudyna beriljekdir. Bu sud ozal biz o suda ozal berip gördük. Şol sudda da biz utuşam gazanlyk. Biz ýani biziň şol toparmada degişli adamlardan Sapar Bakşeş Aklimov öz döwründe şol suda ýüz tutup şol sudda da öz ýemesini beren arzasyny doly kanagatlanyrdy. Diýmek bizim häzir şol suda bersek hükmen şol sud şol adamlaryň ähli aýdanlarynyň çeken jebirleriniň uğralyp Türkmenistanyň hökümetini jogapkarçylyga çekirdiler. Ulukan umytlar ynam bar. Ýöne halkara sudy bolany ol bir günne ýa bir aýda çözülene ol uzagyndan wagt talap edýär. Ýarym ýylmy, bir ýylmy onu bärde uny aýdyp biljekken. Ýöne onu wagt görkezler adwokatlaryň iş alyp barşyna bagly bor. Birleşen Milletler Guramasynyň içindäki adamlaryň işine bagly bor. Olaryň rotatsiýa geçip çalyşyp durlar. Ondan täze gelen başlyklar ýa adamlar ýa işgärler täzeden şol işe terediýär. Atu kan uzak wagt talap eder ýöne bizden şol işe başlaýar. Häzir maňa ursat beriň men iki söz rusçada aýdaýyn düşnükli bolar ýaly rus tilli watandaşlarymyz bar ýa Türkmenistanyň gyzyklanýan Russiýada ýaşaýan öňkü watandaşlarymyz bar ýa ýene başga birler bar. Olara da aýtmak gerek. Goý bilseler biziň etjek bolýan işimizi. Onu soňra ol Gurban uly ol öz mesela keypine kakeleýän horazdan onuň hojaýyny Moskwada Kremlde otyr. Şonuň üçin bu zatlarym aýtmak gerek. Ýeri geldi aýtmaly. Уважаемые соотечественники, на днях, на выходных вашему вниманию будет предложен документальный фильм, который снят, даже не фильм, а показания лиц, которые отсидели несколько лет, десятки лет, даже больше некоторые, в туркменских тюрьмах. И они рассказывают от первого лица, через какие круги ада они прошли там, в этих тюрьмах, и в каких их условиях содержали, скотских. Вы, не знаю, вы туркменским не владеете, фильм будет идти, их показания, естественно, идут на туркменском языке, но там в титрах будет идти перевод на английский, кто понимает, конечно, вы себе переведете. Но там они рассказывают такие страшные вещи, что волосы дыбом стоят. Такие пытки, наверное, были только присущи этим ханам и султанам, правителям Средневековья. И то, наверное, они так не изощрялись и не издевались над заключенными, так, как издевались и продолжают издеваться в туркменских тюрьмах. Особенно это проявляется в тюрьме ОВДНДП и Абдушукур, который расположен вблизи города Чаржу в Туркменистане. Эти узники дали свои свидетельские показания, и мы теперь намерены, вот сначала мы покажем нашему обществу, туркменскому я имею в виду, а потом мы это все будем передавать на рассмотрение
на рассмотрение Международного суда в Организации Объединенных Наций по правам человека. У нас уже такой опыт есть, был такой уже у нас прецедент, когда подавали мы туда в суд и выиграли. Это история Сапарбахша Климова, который он подал в суд и выиграл это дело. И я больше чем уверен, это дело тоже покажет, на что были способны, до какой низости, до какой скот, даже состояние скота они не удостоены этого, который правители издевались над своим собственным народом. Как над животными издевались. Даже над животными не издеваются, сколько они позволяли себе издеваться над людьми. Вот это все очевидцы, не то что очевидцы, это люди, которые прошли через этот ад. Именно они свидетели ада. Они рассказывают, что сами пережили, что пережили их сотоварищи, которые погибли там тысячами. Этому всему есть теперь свидетели, живые люди. Так что ничто не остается как бы в тени или в забытии. Рано или поздно справедливость восторжествует. Поэтому мы будем подавать в Международный суд при ООН по правам человека. Вот это я хотел вкратце вам объяснить в двух словах, чтобы вы поняли, о чем идет речь. Свидетельские показания этих людей будут представлены вашему вниманию, начиная с этих выходных и с продолжением. Там не один человек, там несколько человек дают свидетельские показания. Так что смотрите, делайте выводы. А то, что я сказал, что это почему русскоязычному населению или гражданам России в этом плане тоже даю информацию на русском. Потому что этот преступный режим, который существует или правит в Туркменистане, он держится только двумя руками за Кремль, и он ставленник лично Кремля и лично Путина. Да? Я могу это засвидетельствовать. Потому что в феврале 2007 года после смерти того диктатора, и этого только поставили, назначили в одну ночь зимнюю стужу. На ночь глядя прилетел самолет президента Российской Федерации в Ашхабад, и его ночью встречали у трапа не первые лица государства, а какой-то мулла в чалме головой, и все. Этот краткий сюжет был показан и по российскому телевидению. На следующее утро мы видим, значит, Путина, Назарбаева и Бердымухамедова втроем, которые прогуливаются в Красноводске, и там решают вопрос, что не будет никакого транскаспийского газопровода, а будет только прикаспийский, который газопровод пойдет по берегу Каспия через Казахстан и далее в Россию и дальше куда там угодно уже будет. Только не через Каспий и не через Азербайджан, Турцию или в Европу. И в ту же ночь, когда прилетел Путин туда, произошла смена караула. То есть вся охрана президентская, которая служила Ниязову и поддерживала его, за одну ночь была сменена во главе с Акмурадом Раджеповым, который возглавлял охрану, значит, первого лица государства, и он был предан суду, и там же он в тюрьме и погиб. Со всеми своими помощниками, со всем остальным тем персоналом, которые были при дворце Ниязова. Всех за одну ночь смели. Ну, естественно, это не без помощи российских спецслужб. Путин же не один туда прилетел. Кто мог снять этого Акмурада Раджепова ночью? Тем более он вооружен до зубов и командует целым полком там вооружен. Вот там произошла смена караула. И с той поры, вот, с того дня Бердымухамедов все берет под козырек, какой приказ не был с Кремля, пожалуйста, он все поддерживает. Поэтому мы, туркменский народ, ничего не можем сделать, не можем определиться, жить самостоятельно так, как мы хотим. Понимаете? Мы говорим, вроде бы получили независимость в 91 году или 92-м. Ничего мы не получили, нету никакой самостоятельности. Ничего, абсолютно. Газ как шел в Россию потоком, так и идет. Нефть как шел, тоже туда же идет. Никто не под отчет, никто никому ничего не докладывает, никто не знает, за что договориться, за какую цену
то ли бесплатно, то ли за даром. Вот, пожалуйста. Поэтому он сидит на троне, уйдет он, посадят его сына, проведут внука. Почему нет? Если можно таким образом грабить все богатство туркменского народа или недра Туркменистана. Ну, что и происходит. Я поэтому, основываясь на этих фактах, говорю, что да, Бердымухамедов, он шага не уступит, пока не поступит какое-нибудь указание или приказ с Кремля. Это мое мнение. Так что смотрите этот фильм, посмотрите, убедитесь, какой там режим правит Бан. Все добро, до свидания. Hormatly vatandaşlar, men şu tayda rus tiline de aytdım. Ne için şu filmler koyup şayatlık edilen adamların yüzünü açıp öz atlarıyla çıkış ediyen şayatları görkezip dünya görkezmekçi bolýar. Ene Türkmenistan'ın nahil türmelerde nahil zulüm edilýän adamlar. Orta asırda da şular ýaly zulüm edilen yer men bilemek kitaplardan okap görende adam yok. Yani şu adamlar ağzından çıkan sözler dinlep görün. Göz ýaşy seredip bolýarmy ýa-da ýokmy? Onda men şuurlukça şu taýda gotarýan watandaşlar hökmen seredin görün, tanışın, bilin, näme bolýar Türkmenistany nämeler edilipdir 30 ýylda. Yani şonu aýdaýyn edim. Giýjaňyz rahat bolsun, saglykda görüşelim watandaşlar.